Salam adırlı vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Yine de sizi hoş gördük vatandaşlar, kardeşler. Hemmeňizi bugünkü edebiyat akşamında. Bugün yine de bizim nowatdaky sanymız edebiyat akşamlarının. Bugünkü gün biz Şiraly Nurmuradowyň goşklaryny okumakçy, onun döredijiligi barada, öýe ýazyp giden goşklary, watan barada, Türkmen başı barada we şoňa meňdeş beýleki goşklary her kim taýýar bolýandan taýýar bolurundan okap bererler, bolmasa da öz goşklarynyň taýyn bar bolsa, taýynlan bar bolsa ondan okap bererler. Ne şu ýerde Cennet hanyma häzir söz bereliň, näme goşklary bar? Aýdyp beriň Cennet hanym, siz howlukmajyrak, şoň üçin birinji size söz berýär. Salam yurttaşlar. Men de Şiraly şahyrymyzyň äli goşgysy taýýar däldi. Öz goşgymdan okaýyn diýdim. Şiraly şahyrymyzyň şo il ýurt hakynda goşgylar da men şoňa meňzeşrak bolan üçin şondan okaýyn diýdim. Taňrym bize eçilipdir, baýlyk diýilen gaz nebeti, Rus köpekler dökülipdir, göz kızdyryp baýlygymyza. Girip Türkmen toprağına, ilki aldı gök depene, basış korky zulm edip başladılar talamana. Özlerine hizmet edecek, dönüklerden başa koydu, milletini cahil edecek, mollaları orta koydu. Girip oyun derisine, möcekliğini gizledi, yalan sözlep Türkmene, Ruslar sizi azad etti. Halkın düşmanları deyip, yok ettirdi ökteleri, korrupsiya karşı deyip, gariplaştırıldı iyili. Diýdiler Türkmene baran, rayet deyip at koyulun, mäleseler payok beren, hapishane Türkmenistan. Yöne Türkmen beyle däldi, özüne gövünü yetýärdi, çöl içinde gonup göçüp, geleceği görüp bilýärdi. İl yurduna arka duracak Cüneyt hanları bardı, halkın talançısı deyip basmaçı yarlığını daktı. Yalan ertekler bilen uğlattılar seni bol bol, aldılar Gaznewettiňi, Türkmen yurduna eýe bol. 21-nji asyr dünýä boyu globallaşdy, tahtlar olacak indi ahir, maymunlarım gözünü açtı. Halkın güýji, silin suwy ayaklanýar Türkmeni ile, täze Türkmenistan gurlar, geleceği halas eder. Şu ýerde goşgymda yurdumyzyň baýlygyny, Gaznewetine, şu Türkmen ýylini öz ertekleri bilen Ruslaryň biz azad etdik, biz medeniýet getirdik diýip biziň Gaznewetimize alyp durlar. Öz yurttaş halkyna rayet edip rayet koyup onları payoga bağlap koyup bir ağalın içinde ağıl sistemasında tutup duran şolları dile getirdim de. Böyle sağ olun dinlediğiniz için. Sağ olun okanınız için kardeşim, katı kovu manalı olsun. O galamın yiti olsun Cennet Han. Sağ olun. Emmenizi. Sağ olun. Sağ olun, katı kovu manily. Maňzyňa batýan goşgular sözleri günü içinden geçip gidýär sözler. Şu ýerde biz häzir Malika malumy söz beriň, Malika hanym. Hani aýdyp beriň. Sizde näme goşgular bar? Menem gene şu Şiraly şahyrymyň goşgulary gaty göwnejäj. Gaty gowurdym şu goşgularyny, şoň üçin Şiraly şahyrymyň erkeklik mukamy diýen goşgusyny seçdim. Şuň şonakat bereyim. Gözüň aýdyn garyp millet, ökwal görüp bakypdyr. Prezidentiň zynjyry diýip täze bayrak çykypdyr. Odara tutuş zynjyr, boýnuň, eliň, aýagyň,
Hudaýyň daýmaly peýgamberiniň taýygyň. Görülüp eşdilmedik bayrak kime nesip ederke, kim onu dakynmak üçin hasam başyn egerke. Baş näçe egilse aşak, şonça da sırk galýandyr. Yurt haraba öwürlenne, diňe baýguş gülýändir. Öleniňe öleniň garga çokýar gözüňi. Soňky nesle görkezjekmi? Gara çalnan ýüzüňi. Bar bolsun şu bolsa basym, her oban öz türmesi bor. Indiki dörejek bayrak prezidentiň dürresi bor. Soň gamçysy, soň ädigi bayrak gitmey baý kişide. Ya iyi, ya goýber diýip sıçan ýalbarýarmyş kişige. Şeýda oýun gerek. Haçan ýurdamda bolmandyr. Bu döwletiň depesine baýdak neneňsi solmandyr. Nädip gul bolşuňa şunça ýyllap çüýrük zynjyr ýolmandyr. Dutar erkeklik mukamyn näme sebäpden salmandyr. Şu goşgyny okat bereýindim, buram ana Niýazyň öňüne ikegilip salam berip ýalakalyk edip şoň bir şoň elinden gelýän 5 manatlyk zat üçin özüni kimsedip mertebesini kiçeltip görenlere değişli goşgular olaryň nesli henizem haberdim Muhammedlerde da gaýnansagam dowam edip gelýär. Neslen nesle geçýär. Geçýärken şu yalanjaglyk, ýalakalyk götürmek diýen bir bolursa tähdit. Şolary ýadygarypdyr. Ene nädipden gelecek neslin ýüzüne nädip seretjek diýip sorag beripdir. Doğru, gaty Malika Hanım hava. Malika Ben Hanım. bu dilinden eşitdim o kanına. Şol bir aýdyşyny diýäli. Edil şo tema, şol adamlara, şo ýalakalara bagyşlap, boşon goşgusy. Oň elinden barynjadan jyry kimaly diýip, o gözel şaguly bar, şahy. Şol gülümjirap çykyp başyna şahy. Ondan näme bol? Etdiği gyrşyna edip kabul et. Neden jardinleri deyip gördü. İyiydi. Bahar elini alırya Bahar. Aýdyber. Ben şiir şairimiziň Aýterek goşgusyny aldım. Aýterek, gün terek, bizden size kim gerek? Sayrap duran dil gerek. Wagt bularyň hemmesi sayrap durda doganjan. Agyr sürüň goşgusy ýok, ulusy ýok, kiçisi ýok, giýjesi ýok, gündüzi ýok, hälisi ýok, şimdisi ýok. Jürk towy, işimiň horozy kürk. Yurt eýesi Pars bilen Türk, Türk bolmasaň örük, ajymy öýüňde pürük. Kelläňi sokup yorgana, içiňden söw organa. Aýagyň gaňaly bolsa, ılgajak bolma yorgaly. Halaly zorlada haram, bu oýunlaryň düzgüni haram. Deňiziň ýok, utup bolanok. Başyň dik tutup bolanok, beýlegen zat gaflat uýkusy, oýanyp bolanok, ýatyp bolanok. Aýterek, gün terek, bizden size kim gerek? Ağlap duran dil gerek. Wagt bularyň barysy ağlap durda doganjan. Sen bularyň ýazýan zadyň okuma. Bularyň aýdýan zadyň diňläp ýörmesen, basma dogan ýatan itiň guýrugyny, sol arın öýjügin dörmesen. Yalandır ülküsü, yalandır şahatlığı. Bunların beýligi milletiň aşaklygy. Ýeke galyp otogda aýnaň öňüne geçip, oturandyr şymjaryp, sümük çyrşap ýeňine. Düşün bu wagtlaýyndyr soň tapy. 5 günlük bor şagallaryň mesligi. Bugün jylky etten çiýişli pişirýän, erte gözler haram elen maslygy. Degme,
Olar bugün gülsün yalandan, ertir çından ağlamalı bolorlar. Bugün döşlerine dakan jäjegin ertir saçı bilen bile yolorlar. Yöne olarım ağlasa da inanma. Çından ağlap bilmez yalandan gülýän. Nakıl vardır sürü izi alanda öňde olar. İza asaklap gelýän. Ay terek, gün terek. Bizden size kim gerek? Sayrap duran şo bolsa, ağlap duran şo bolsa. Gowy däl lalaçan. Bar düýpsiz uya gaçan. Nädip çyksa kaçan. Ay terek, gün terek. Bir düğün çörek gerek, bak yok da. Bir batır, bir batır yürek gerek, bak yok da. Gel kovsi ay terege taşlalı, oyun kıtmay başkasına başlalı. Dilim ters, bizli pecek bukuldu, attan düştüm, eşeklenem yıkıldı. Şiral şahirimizin koşkuları şundan var. Yine hindesem ağlap dur da diye halkın şu at kaysını geplesen ağlap dur yöne korkudu. Onları bellak geçipler boynuna cərcəyi takıya övüye sonundan saçı bilen bileyorlar diye ne nesip olsa təze Türkmenistan'a ağlavaylı Putin'in getirip takan cərcəyini biliyorlar. Başka da köp zat getiriptir içinde. Benim de o kapatmak bilen var. Doğru. Bravo. Kän zat getiriptir içinde halkın şu atı demotrollarının hemmesini aytıptır. Ay terek, gün terek deyip. Cürkte cürk tavuğu diye iyişimin horozu kürk diye. Erkek yok deydi şu kürk. Yani Türk bolmasa ürk ağacını öyünde bir taşarda gepler bilmeye, dil açıp bilmeye, öyünde söğünüye, ay ecemde, doğanında, planında, ecem derdi da. Ay Niyazıf yaman korktu, indi namus etti, ertir size kıynanıp, hiç o yalan geplemesini koyardı benim ağam daha söğünüp bağdalıyorlar öyün içinde. Onu özünüz aranızda güýçlenmeli, toplanmalı, ağzı verilenmeli, ecem şey git düşündürürdü da. Ecemde doğanın, ay indi nesip olsun, neme niyaz on değil, neme eşlendirin, namus eder, ertir, belki aklına gelir, ecemin beyle neme sözler bilen ağam dağın şey diyordu. Son yani hazır Türkmenistan'ın hayısını görsen söğüner zaten Gönüş geplemeli vakında şükür et diye, bugünümüze şükür et. Yine Afganistan falan yani ona şükür et. Yönümün Amerika, Şivesiya, olar yani devlete mengecek değmez. Son yani kör olan bir milletimiz var, Hudaya şükür. Bunun varat diyeceklerim. Böyle. Sağ olun. Sağ olun. Doğru. Ne söyledi Halmura'da siz açacak mısınız? Ya Deme, öyle çağırayım da, o şeymiş var, okumalı mı ya son okumalı mı? he onu bugün değil ne son ne mi dersin? Siz yanlış düşünüyorsunuz. Boltur men biraz işim var da onun için sordum. Böyle sağ olun ya. Bunlar okey. Böyle. Onu Halmura'da gerekli sizde yemeğin ne? Bicat alayım. Tapawuty yok. Yok, bizzat oturman alıp barjysy. Näme diýseňiz men şoňa razy. Böyle onu size vereli söyledi. Bolýa, sag bol. Devam edelim. Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugunine ýene de şol edebiýat akşamynyň dowamy. Ýene de şol Şahir Şiralynyň okulmadyk goşgularyndan bir parçany sizin dikkatinize ýetirmek üçin. Şol sanyna da ine bilen talantly ne ýaşlarymyzdan diýip aýtsak bor, türkmenlerimizden diýip aýtsak bor, zenalarymyz, hanymlarymyz, ýigitlerimiz, beglerimiz hany bir toparıyor, goşularyny ýazyp başladylar, sizin dikkatinize ýetir. Bir gatgo bu da mene ozalyň bilýärdim biziň halkymyzyň şeýle şahirana ýüreginiň bardy. O ýöne şonu basyp hökümet adamlar şu ýazan zadyny keçen şahyny ýatgandygyň törüne taşlar ýalypdy. Mene ýuwaş-ýuwaşda
talantlamızım yüze çıkıp başladı. Yine konkursa gılan ettiniz. Köp bolsun, gelir durur koşulamadı. Ondan yine de oğlum bir karar kabul etsiniz. Benim şonu yurttaşlarım gömünnaydın. İkellep boldy ya. Esasanam şu birinci bölümünü ne bizin janarlarymyzyň adyny hanımlar diýip tutulsa hem sylagly boljak, janarlar üçin hem hormatly boljak, hem yerlikli boljak, hem türkü diline, türkü milletine, medeniýetine degişli söz diýip aýtdyňyz. Men şonda ol bolýan, indi şu bilen şeýle sizin adyňyzyň ýygyna hanım sözüni goşup size ýüzlerden. Diňe size däl öňümden çykan janany. Onun için o kutlu mübarek bolsun şu başlamacınızam ondan ol yigitlere ya erkek kişilere ne berdiip bilerseniz ya deyip biler ya kabul eder olur onun çosun men bilecek kabul ederse yani sizin adınızın iyiliğini men çok manşette hanım deyip tutarım. Sağ olun ne böyle birinci yemek. Başlamacı enne berdi şahir şiiralı vardı gurrun edilmeli olsa onun yemesi şığıriyet mirasy gatyly. Boldyň goşu ýazan adamda ýa-da türkmençe goşu ýazan adamda. On rus dilini ýazan goşular bar. Ya onuň ýazan goşularyny şwed diline geçiren şahirler hem bar. Hakykatdan bar. Men onu tapsam mene bolmaz. Ştaýda şwed dilini okasam halkymyz düşünjek geldi. Ýöne şwed diline geçirilen goşular bar şeýle. Onun başda da şol teatrda işlärde görünýär bir topar piyesany ýazan adam, bir topar ýanky edebiýat diýme älemine eden hyzmatlary ýurdun içinde galy, ýani onu niýasyň döwrüne ýok etdiler arhivlerde. Ýöne bar. O adyn tutarlyk, ýeterlik derejä galdyrylyp mertebesini, hormatyny. Şoň üçin ýurda baramyzda şu zatlaryň hemmeçigini bir ýere jemläp halkyny tekbir eder, ýa-da eder. Men şuň size mümkin bolsa bilemek düşünen adam bugün rus dilini bilýän känim däl Türkmenistan içinde bolýan bir şeýle aktual goşgasy bardy da. Gatyýety şu rus dilini görleýän halklaryň o ýüregine jünk bolup duran goşulary bardy. Indi şolardan bir iki sanyny okap berensede biri oň bir 24 setip ikinciden başlara häzir adyny aýdyp beri. Emma birinjisiň şu 4 setriň ady Skryte naблюдение diýär. Şol tema daşdan ýa göze görünmän fillamak diýär. Bolýan zatlara film bermek. Özüň görkezmän ýa göze görünmän bolýan zatlara kapdallan film bermek. Bogов поделили. Мне достался Аллах. И его потерял отчий дом. Лишь песни звучат на разных языках. Плачут все люди на одном. Şun Türkmençesi ne yemani de kaptalın fiini gördüm böyle yemani yani Hudaýy paylaştılar diye ben de görlü dini gözümde tutup diye de hani bana yeteni Allah oldu diye doğrusuna göre Müslüman masalada. Yani ben onu bitirdim. Ata vatanımı yani doğduk ovamı ocağımı yitiremlen onu bitirdim. Diňe diýe aýdymlar diýe dörlü dillerde diýe aýdylyp biler diýe. Dörlü milletler dörlü dilde aýdyp biler. Ýöne şu milletlerin hemmesi aglaryna bir meňde saglaýar. Ene şu dörtleme goşuň manysy şu. Ene ikinji goşu. Barmy? Скажите, пожалуйста, как попасть в рай? Han maňa aýdyp berin, nädip jennete düşüp bolar diýen. Sonra bilen şu goşuny ýazyp. Шучу. Я в рай не прошусь. Туда не просятся. Туда просят. Я и ада, чёрт возьми, не боюсь. Где тебя до котла на руках носят. Грехов за душой, что шлюх на Тверской. И в одиночку, и пачками, чтоб заметили нас в толпе людской,
мы сами себя иступленно пачкали. Кому надо, отмоют. Кому надо, оближут. Если что, нас можно и свинцом прошить. То ли земля выше, то ли небо ниже. Говорят, луну старую Бог на звезды крошит. Бог один, Он един. Его можно понять, да только Он не поймет, что тут натворил. Катком по судьбе не бока помять. 100 чертей на себя я сам натравил. Стонем поодиночке, бьем в ладоши гурбой. Кто-то себя осрамил, чтоб другого ославить. Посмеемся над собой, поплачем над судьбой и оставим Бога в покое, как Он нас оставил. Bu boşun manası şeylere yemediye ne yapıp cennete düşüp bana şunu ayıp bercere adam var mı diyen terde yazılan boşu iyidinden geldi. Yo ben oyun ettim diye ben cennete diye kayiş edip oturma düşmeye diye. O ta kayiş edip barlanak, o ta kayiş edip getiriliyor diye de demek. Perişlerin öyle elinden tutup diye gerek olsa yoksa mı yani yankı cennete de yani cehenneme ya doğdakı vurdu yani. Men ne doğdaktan korkamaktı. Şeytanın da yani doğdakı da sen ne elini götür ekde oklayalar diye de onun bir avrayın dip düşünüyor. Men ama günalem diye şunu çok Moskva'n Tverskoy dip bir köçesi var şu tayda. Celepler akşamlarına nöbete duruyorlar da erkekleri öldüm kadırlar. Şu celeplerin şansı bağdır diye de men eden günahlar. Yekelikte de köpçülükte de şular yani. Yani şu diye men şu görür ya biliner ya görünür ya ne diye. Biz özümüzü diye şey dip diye ihlas bilen qaralapdyr diye layalapdyr diye. Onun aýdýa kime gerek bolsa ýuwarlar diye. Kime gerek bolsa ýalarlar diye. Bul ýemaýdy. Köşkde götürürler. Eger gerek bolsa diye, bili diye eme ýa-ni urşun gülle bilen ennamyny parçalarlar, atyp öldürürler diýdi. Yaha asman yokuryk kalıptır diye. Ya da ya yer yokuryk kalıptır ya asman aşağı düşüptür diye. Diyane diye Allah sol yemani yankı köne ayı ne yıllı da oğru diye. So ikisi bir nolu gelen için. O Allah ya Huday bir o yekke onu düşünse var ya. Yani ol düşünen aktı. Berde ne edenler? Yerde. Bir sen Ömer Durmuş'un ya sen yani ıkbalın üstünden katok bilen geçmek diye de biliyorsun da asfaltlı diye yani katok. Katok bilen geçmeyi olduğuna sen böğrüne vurmak değil ya da yerlerini yozan edin ya diyorsun. 100 tane şeytanı öz üstüme özüm kuşkurdum diye. Çok köşktakiler gördüm. Son yekelikte diye bildiğe o akçak gez, arman çek gez. Üç olsadan el çarpışı otuyor diye. Hemen yığına alırım, yer çarpıyor daha. Haydi yani. O şusunda da var, şu Türkmen zeterin yekelikte yani ağlar otuyor, üç olsadan el çarpışı otuyorlar şeylerini. Şunun üstayda Ruslarına geçirdi. Kimdir biri özünü biyavra etti diye de bir münasip değil adamı o şöhretlendirmek için ya başka birini şöhretlendirmek için
Ene şol yankı niyaz öwen şahir sumoklar var, yazıcılar var, intelligent wekiller var. Goşadarına açınnak. Ene şolar yerli yerde niyaz öwüp ene özlerini maskara etdiler. Şo baradaydylar. Onu diye aydiya gelin diye öz üstümüzden özümüz gülelim. Özlük bağlımın üstüne özümüz ağlaydın. Bu da ayam rahatlygyny goýaýlyn, degmäýlin şoňa. Olam bize degme işi ýaly ýa bize üns verme işi ýaly bizim şu zatlary üns vermäýin. Özümüz öz ykbalymyzy özümüz aýrlaýdy. Ya Türkmençelap ha Türkmençelap aýtsa, öz gözlegimizi özümüz keseli. Ağlamadyk bäbege emme ýok diýilşi. Ene şu terlerine şey düşünse ya kabul etse bu. Ene şu şeýral şahyry iksanca gysgaç boşlasa rus dilinde ýazdy. Şonu size ýetireyim. Başladı kän onun goşguly. O paýamasam bar, o elege görnüşinde ýazan zatlarym bar. Ýöne ýygnanyr ýoş-ýoş ne olary halkymyza ýetirir. Ýa üçin ýok. Şonu aýdyn diýdim, kardeşler. Doğru. Doğru. Gaty manyly. Rus diline bolsun, türkmen diline bolsun gaty manyly. Indi menem neme şiiral şahyryň türkmen maşa Separ Murat Türkmen maşa ýylanıp ýazan bir goşgusy bar. O taýda inni goşgulymda adyň tutjak däl söz beripdir de, makalalarda ýerlerde adyny tutýan ýöne goşgulymda adyň tutjak däl, böwürsinde de durup gelýän şeýdip söz başy şeýdip başlaýar goşgyň başyna. Ondan benem şonu okap bereýin. Türkmen maşa ýazypdyr. Separ Murat'a. Sen dinläp ýadamadyň, mene diýip ýadadym. Bulam soňky sözüm. Ha jogap ber, ha dadym. Ýok dilimden düşmersiň, ölünçem unutmaryn. Ýöne gaýdyp goşgymda, sen adyňy tutmaryn. Şükür kerdäl eşdýärin, şükür kördäl gözüm bar. Ikimizem dirkak aýtjak goýjak dadym bar. Tahir Begdek şa bilen jeň bolmak ýalym bar. Gökden biraz ýere düş, birnije sowalym bar. Şahirler şanyňa şygyr düzenine, ýa alymlar täze taryh ýazanna, nädip şerraýlara ynanyp bildiň, üýşüp aýagyny ýerden üzenne. Durdy gurban Serdar sözüni tapanna, nädip onuň okop berýänin bilmediň. Onjuk Musa ellerinden öpenne, näme onuň dulagyny çalmadyň. Howuz gurt yallaklap Hudaý diýenne, meni akademik edäý diýenne, Hudaý sırap oturuverdiň başatyp, ynsabyňy gasyk deýin boşadyp. Ananyňmy türkmen başy diýilenne, bu kakabaş ile baş bolup bormy? Aňdyrma bolup bor, köwek bolup bor, ýöne edil, beýle boş bolup bormy? Oýnatgylaň seni oýnap ýörüşine, jany ýanan millet bilen ok gülmän. Nädip Nobel baýragyny alyp bor, aslynda Nobeliň kimdigini bilmän. Senin özüňden 50 bidar türkmene, bugün senin heykeliň bollumy gerek? Aýt nähili edermellik görkezdiň, gahrman borýaly ençeme gedek. Keteki goşunun ýeňdiňmi uruşup, Kuwait gurup berdiňmi ýa millete? 60 ýaşda bir ýagşy iş etdiňmi? Özüňi aklar ýaly soňky pillede. Gelmejek ýalydyr o pille asla. Tengewüňe şeýle bir uzakdyr. Bu öwgi kasamlar şöhrat ýoluny ot çöp bilen basyrylgy duzakdyr. Sen bar nökeriňi garşyňda oturt. Göz görejine üns bilen gara.
Olaryň ýere bakýan müýnli gözleri, deşik gözler ýurtdan çykyp gaçara. Lalaşýan, bugun seniň heýkelleň kördekinler üçin döwüm çörekdir. Ýöne besdir. Mundan beter köpeltme. Soň olary ýok etmegem gerekdir. Hawa besdir. Utor oýunyň halk bilen tuttuň, attyň, uttuň, üttüň şükret. Bire düň özüň kim bolanyny unutma. Birem ertir, näme boljagyny pikir et. Ne şeýlerak 15 kupletden ibaret. Gatmanyly her bir aýdýan sözleri ýüregiňe batyp gidýär. Şeýle bir gowy edip ýazypdyr, haýran galaýmaly ýöne. Ine diýene men şu Türkmenistanyny ýaşan döwrümde bular ýaly goşgular ýokdy, hiç kim çykaranok, çap edip bilen okdy, gorkýadylar. Çap eden adamyň özüniň ýeti tohum tiýji bilen ýok ederdi, çap eden bolsalar. Şonuň üçin Şiraly şahyr daşarurda çykanyna bunu okapdyr ekranyna. Şo diňe ýazgysy galypdyr, ýöne şol nemede diýen ýer bar. Bunu watana uğrattım, şo ýerde kitap edip çykarmak üçin diýen manyda ýa-da ýöne emma Türkmenistanyna bul kitap bolup çykan däl. Çykmadyk, çykan bolsa her kim okardy. Eline ele geçerdi. Ne şeýlerak gaty pajigaly ýöne bugüne çenni ýaşap ýören bolsa belki tanışam bolardyk, belki kitabyny täzeden çykarardyk. Kömek edilerdi. Emma ömrü gysga kene diýen adamyň näme jebir jepa çekip bu sözleri, bu goşguları ýazmak üçin men şol nemelerden geçmeliler, şol bökdençliklerden, şol acı günlerden geçmeli, ýurt zaryny çekmeli, sen ýüregiň, kalbyň ağlap durmaly. Şolar ýaly goşgy ýazmak üçin onu şu wagt Gurban ulyň nemen Berdi Muhammedow bilen tohumna goşgy ýazdy, şolar ýaly edip bir ýürekden çykýan, meslikden ýaňa neme edip beren adamlar ýazyp bilmeýärdi. Şo goşgysyna da bar şol. Mesligine çydaman goşgy ýazýan ýokdy. Badyr bir ýyldy. He, o goşgy gabat gelmedi, ýöne bardyr hawa. Aýdýanymyz bardyr hawa. Şoň ýaly Tamam. Öyle o Nur Hanım. Yine o ağaçları çekmek, o ayrıçılığı, o adaları çekmegem gerek bolýan. Şo goşgyny ýazyp bilmek üçin, gönüme diýmek üçin ullukan bir ýürek gerek. Bizde näme ayrılık çekenler ýokmy? Gatykän. Sürerip köserip itiň artgaýa aýryna suç berenler bar bolýan. Ýekece setir goşga aňyrakda dursun. Ýekece gedek haramda diýmene de gorkýarlar. Ya ýurt şeýle diýip aýtmana gorkýarlar bar. Bu adamlar hakyky biz hiç tanışypdyr Şiraly şahyrlar. Bu şahyryň goşgularynyň bir ýerde ýazan makalalary bol hemmesini hakykatdan çap edip çykarmaly, köp tiraşly çap edip mektep okuwçylaryna da öwretmeli, şunu tanasınlar, bilsinler, niýe atamyz, feriştemiz diýip entegem ağlap, korkulap berenler bar. Bilsinler niýe buňa nähili etdigini. Soňam şular ýaly gönüme aýdyp bilýän bolsun her kim. Görürler arlyk adam ekeni. Şahsiýet eken. Yeme Melike Han başlan sözüňiz bölýänem bolsam, Awgust aýda aýtmalar bar. Şol döwür 90-njy ýylaly ýazyjylar taýygy bardy Türkmenistan birleşme. Şo taýda 300 adam agda şo taýda şahyr, ýazyjy, ol näme görlähip. Şonuň içinden şo hökümete göni garşy çykan 5 adam ýok. Galan hemmesi ýaly-ýagsy bolup çykdy. Ýalakaçy. Şonuň ählisi şol niýaz hökümete başlady. Şonuň üçin şol döwür saýlama adamlar bardy. Taparaga aýdýar, ýok gojugam bolsa gatlyk bardy. Ene şeýraly şo ýok gojug gatlygy dersli, ene şahyrany adam. Watan söýür, watançy o tarapyna hiç bir hili görülmüyor. İki adam watan üçin can bermek bolsa biri şol.
ol canly gaýgyran adam ya niýatdan gorkan adam da diýjeginem diýdi etjeginem etdi. Ýöne ol ýat ýurtda watanyň uzakda ahmyry ölüp giden. Onu aýtmak gerek. Watan hep aglar. Ýöne şoň hatyrasyny tutan halk bolmady da ne diýerken ölenden soňra. Bunu görnüp durda ýok olanda da 8 ýyl geçdi bol. Desteda yok, ne kitabını çıkardılar. Bir topar alıp giden adamlar var. Onun koşullarını, dağıtlarını bir böyle onu yurda uğratıptır. Hani iyi soru yok. Beyle bolma hakkı yok. Bular yani beyik ağır çağır. Ya il oldum, ya halk oldum, vatan oldum. Yani şuları yali yağdı. Ondan yani yama oğul Nur Hanım dedim bir hir uzorak bolyam ben Nur Hanım deyip tutayın adını. Bolyam şey diydim. Fırsat Olur. şol okan goşgyňyzda ýeme aýtdyňyz da şol ýa-ni Durdu Gurban Niýany, Durdu Murat Gurbanow Niýazyň birinji press sekretary. Şol ine Terdarym adynda kanam, ine Türkmen başı adynda kan şol garanda. Niýaz. Onu Niýaz ullany hem beýlekleri şeýarsaňam ýer bilen munin ýoksa net diýilgen belli de näme bolan. Ýetip gitdi yani. Onu mene yazıcılar saygıdanın mene ağdası. Niýaz galdyrılan şo götünden diýerlen hemme şo yazıcılar saygıdan çıkar. 90 götürmem. 10 götürmem şol ýanky ol men alim professor diýip beren at kağıdın eýeleri diplom. Başy ol bilmem yok, boş. Gördüm de işleşerden bilýär. Onu o taýda 10 musaýfalar geçipirine olam yazıcılar saygıdan. Birinji onjuk musayif öwretdi. Elini oşaman niýaz. Oň ýygyny alyp götüren ine Gurban bolup ellim. Seýdip ondan baran ýerine muň elinden oşaman. Gurban bolban az görüp ol akty bar Kerim bolup. Şo bilen köşe barany ministrler ýykylyp ýa-ni ýa-ni Kerim bolyň paşmagyny oşaýar. Ene o hakykatdan bar zatşy. Ene Türkmeni getiren ýemeleri şular. Netijeleri öýüni mennip öýdürsün aýşardyk geden indi bulan aýag dawaryny oşap geldi. Ondan şol taýda ýanky okuyan goşgular bar, şo 1 sagat 20-25 minutlyk goşgusy bar. Şonu biz Şwetsiyada ýanky bize bärik mehmançylyk eline Budan şäher bar. Ben ýaşaýan ýerimde, ýaşaýan ýerimde 25 kilometr ýokarda derýanyň kenaryna biriniň öýünde diwan üstüne şonu ýazga geçip. Men ýemämi video kameram bilen. Ondan soň originaly Şwed ýa Stockholm'a haýyş edip aýal alyp gitdi ýa uğratdy, maral görgüli. Ondan soň tak uğratdym, ýygyna da gelmedi, şo galşyna galdy şeýrarly ýöne. Bolsa da goýupdyrlar şonu, ine halk görüp otdy. Şoňa da şükür diýýär. Onu da başladı bar ine şol taýda bu döne o deryan kenaryna o şeýraryň bir topar berýän gürrüňleri bar, şol gökde pagalasyny on ýanky bir atababalar gatnaşandy. O taýda bir topar adam arada gürrüň berýär, orta edilen hüjümler bardy, gyzyk bedem gürrüň berýär, o bir şeýle göýşärdi. Onun şo taýda ne saparaganam görürsiňiz, men de şo videony bir ýematyp bir ştat telefona düşürüp size uğradan Sonra koyarsın ustayda edebiyat akşamdan bir ne görürsün. O da adamlar kendi gelip gidiyene bana. O dövrün ağır adamlarından var. Onun vakti gelene aytıp verir. Onun için o videoda var. Ne çıkışlarımızın birinde o şiiral vardı. Başkulamızı devam ettiremedi. Onun koyar tarihte koyarsın. Baraken hem mezat yanmanır arşivde. 2 çıkıp dur, entegam çıkmağı mümkün dörceleştirdi. Tıp kitapla da. Yine sonaydı indi. Katığı çıkış ettiniz. Sağ olun. Katığı canı diyalar yurdun içine şunu devam edin. Burada beyler hem mağazası köp alkışay diyalar. Onu dinledik böyle. Onun şu gün aydiyan da yani bilmeniz olur, eşitmeniz deyip. Şunun son bilmeyen eşitmen oturan adamlık atıken.
Onu giyirse onu taparlarım. Ana internette barım. Ýöne soňa giyirme ýaltalyk edýärler ýa gözlemäli. Şol girip şulatlar okanan bilenen o ýaşlar hana o girip o TikTok'ta göjeralar dinläp ýaşalar gör. Ya PUBG diýem näme oyun oýnap ene bir topar o jurnalistler ýa ýa-da ne gidip o demede özür şeytan bolup gidip Mekkani pohlap şeytan da aşlap gaýdanlar şeytanyň. Ene şolary çarpyp otylar. Ne? Onun için yoksam görürlerlik ya bir özüne bir netije çıkarırlık koşulur, anışırarlık okusurlar, görsürler. Şu gün yazın zatları ya şu yıllar beyan edilen zatlar hemmecik şuur kunum dur bizim halkımızın başına dumani alır. Sıyırlık giden al. Esas halk hareket etmese onun özünden sıyırlıp gidecek zaten. Şunu düşünmek bu gerek. Tamam. Sağ olun dinleyen için. Bolýa, sağ olun. Halmurat Bey, bilen Halmurat Bey diýeli size. Oho. Ene ene aktivistler meňe üstüme çalarlar, özüm beýgel diýdi. Bilemem. O biz hemme ähli erkeklere şey dip bildirmekçi. Aha, doğru. Gidine bek sözüni goýmakçy. Türkmeniň asyl adyny gaýtaryp bermekçi erkeklere de. Asyl masabı nasip ady Türkmeniň. Ol ogudlardan gelýän. Onu näme watandaşlar, kardeşler şu ýerde aýdyp aýtjakladyňyz ýok bolsa tamamlaýsak diýen wagtym bir çene bardy. Menen bu gowlukmajylyk. Bolar oğlanım, sağ olun. Sağ olun. Halmurat Bey size de o katlerin konuşmamız yanlamalar gıdıklı yanlamalar. Olya Çarivna. Bahar aýdy berin. Men sesim gelýärmi şu wagt? Ýani kulaklıkda bolansa men kulaklygymdan gaty empirtdim da ses gelmeýär. Awa gelýär. Ene Halmurat ağa diýdi da men özüni beg edipdir üstüme hüjüm eder diýip. Ol beg bolmak sen näçe ýyldan bäri çykyş edip halky oýarjak bolup watan üçin göreşip otyrsyňyz. Beg nemesi size münasip. Cüneyt Han ýandaky nökerlerine begler diýip yüzlenipdir. Ejem diýedi da ýoldaşyňyza begim diýip gepleň adyny tutmaň. Oson ağama da diýedi ýanyňyza oglan gelende han joralar ya dostlar diýmeli däldir. Hani begler diýip şey şolar ýalyk edip gepleň. Şu begler ady hökmän ýöremelidir şey diýip aýdýady da ejemiň dädileri Cüneyt Han bilen bilegejenler da oson garry kakam şu barada köp ejeme öwretipdir. O begler sözü ýöne beg adyna yeten akda şu wagt Türkmenistanyň erkekleri begler bolsa gowy boljak. Beg ady Halmurat ağa size münasip bar. Goldaýas, %100 goldaýas. Ertiğine kurban ol meni kölettim meni adımıydın kurban ol beg dip taktıydın hem buyruk verse ona ay orta. Onun öz başına öz adı var onun. O bilyatlı barlığım bu. Senin sisteme eden teklifini de ölçe başlasa düşünür verip halkı da ayırmak. Bunun etip görün oyunlarına. Bu tormaluğun Frani işlerini inni dine mene bular siyaset edip bulduğunu atıyorlar. Giyce günlüğü. Dörlü taraf. Onun için sizin öz yazıyan koşulunuzdan kardeşlerim şu Şiraliyal şahirler, Beyleki şahirler, yine Nur Üsküyali, yine bir halkın oğlu. O tarihte yaşap ötöldemek. Solun atların kaldırıp, solun bir hatiratını tuttuk. Halk bir giyin rahattır. Girde, geçti, şu gülerin tuğdurluğuna onun bizim böyle atalarına da geldi. Ben sonra öyle yani. Demek Halmurat ağa o kurban ola biz beg diýer ýaly o begligi biz o kurban ola dakyp onu kirletmez. O begligi öňünçe ýerine ýetirsin, gazansyn. Ondan soň biz oňa beg diýel. Nämesine beg diýel oň? O nemeder namys eder o beg kime beg diýen meni kimiň nemesine goýduňuz diýip beg sözü namys eder.
Olun tak yaşamalı ol tribunala çenni. O begdiysek yüreğinden tutup begencinden öleymesin. Näme diye eşege de deger versen diye de özünü attırıydır diye eşekliğini yarttan çıkarır diye. Ona begdiysek bolmaz. Ol eşekliğini bilmeli. Olmaz. Bol ya naştayda tamamlalın vakt bolli. Vatandaşlar sağ olun. Sağ olun, tatlı O gurundeşlik geçiriniz için sağ olun, hem minnettar. Yine görüşürüz.